Türkmen göreşden baýragyny aýt. Baýragy sokowyžymalka. Sokowyžymalka. Ýöne nirä alyp barýaň? Kim? Haknazar palwan aldy Kerkiden. Sen Saýatdan Guwanç palwan, Saýatdan Guwanç palwan. Bäri gelip atlaryny ýazdyrmaly pälwanlar. Ýaňky Balçagaň ýanyndaky Möwlam agaň ýanynda çanak alan çanak alan pälwanlar. Wentilýator! Wentilýator goýulýar, wentilýator. Pälwanlary bäri iberersiňiz. Kim adyň? Nirden? Möwlam aga pälwanlary bäri iberer. Mukurdan Atajan palwan aldy. Ýaz adyňy Mukurdan Atajan palwan. Ýaka göreşe. Ýanynda adam. Atajan pälwan Mukurdan. Ýanynda adam. Elleş. Ýanynda talaban. Kim? Nirden? Ha? Anderýada Kaka palwan. Ýaz ýanyna. Anderýada Kaka palwan. Gylyç pälwan, ortadan bir aýlansa Gylyç pälwan. Gylyç pälwanyň ýanyna talaban. Gylyç pälwanyň ýanyna. Hormatly myhmanlar, ýenäm siziň dykgatyňyza 21-nji awgustda dostlukda toý. Aý berekella! Мясорубка, мясорубка, et üzeýji, et üzeýji. Мясорубка, elektriçki. Hadi aşağı bak, buldun mu? Bas bak. Salih palwan aldy, Salih guşak göreşine. Köyden dağdan Salih palwan. Arlin Mekan palwan aldy. Erkin pälwan, Arryk Gurbana doş, Erkin pälwan. Ine Arryk Gurban bolup otyr. Erkin pälwan bir Arryk Gurbana duş goýber. Ahmet koy verme yık. Serpaýly. Bana üretme hayır mı? Bolmasa serpaýyny berjek. Hiç kim çykan ýok şu Gylyç pälwanyň ýanyna. Biriňiz çykyň. Eger ýok bolsa bir goýun beriň Gylyç pälwana. Bir elem çarpyşalyň. El çarpyşyň. Malades Gylyç pälwan. Indi meň ýanyma Annamyrat Anna Annageldi aga. Geliň. Jora pälwan. Bäri gel. Hany ýaňky nemeleriň. Boldy, boldy, boldy. Boldy, halal. Elleş. Saýat etrabyndan gelen Mekan palwan. Sizem orta geliň. Eziz adamlar. Ine Myrat palwan bilen Mekan palwany ýörite toý üzre orta çagyrýarlar. Kim adyň? Saýat etrabyndan Neme? Ybraýym, Ybraýym. Nepes palwanym bar ýa häzir ýanynda. Şoňa da bir neme goý, bar Nepes. Bar, bar. Bar dene. Möwlam aga 5 minut garaşýarlar. 1 minut, bir teklip bar, 1 minut. Neme? Döwran aga. Hany geldi aga? Hany, hany ýene bir emin, Jora pälwan. Serpaýyny aýdalymy? Häzir aýtjak. Ýok, serpaýlaryny. Serpaýlaryny aýtjak. Aý. Ýok, Jora pälwan. Garabekden Myrat Pälwan, Saýatdan Mekan Pälwan. Bir kondisioner diýdiler, neme? Döwran aýtdy. Döwran aýtdy. Bir kondisioner goý diýdiler. Iki pälwana. Mekan bilen kim? A Myrat Pälwan bilen Mekan Pälwana bir kondisioner 6,5 million manatlyk gaty oňat 18-lik kondisioner çykaryň kondisioneri. Çykaryň. Indi Muhammet Pälwan çykmaly. Ine Jora Pälwanyň elindäki näme ol duhowka nahar bişiriji ýanyna üstüne 100 dollar. Muhammet Pälwan. Çykaryň Muhammet Pälwany. Ine Jora Pälwanyň elindäki üstüne 100 dollar, 100 dollar. Ak Myratdan goýlan 100 dollar bilen ine Ýene biri bar 100 dollar häzir ýöne ony ol ol däl. Hany ýanyna. Jora görkez pälwanyňy. Muhammet pälwan. Dostlukdanmy? Dostlukdan Muhammet pälwan. Ýaka göreşi Muhammet pälwan. Ine Jeki Çana meňzäp durandyr. Diňe myşsa bolup dur özem görseňiz. Daş keşbem gorkuzýar onuň 5-6 adamy. Jeki Çan Hala şunda daýanç palwan tutasa näderka? Hala şunda daýanç palwan. Myhmanlar Serdaryň Serdar men Şuny dilde durmagyň Serdaryň agasy Serdaryň adyndan bir ýarym million konsineriň üstüne goýuldy myhmanlar. Palwanlar üçin. Konsineriň üstüne goýuldy ýene bir ýarym million. Jora, konsinere sen eminlik etýäňmi? Bolupdyr. Aý, hany emin ýok. Wentilýator. Märek bolsun. Birek telefon. Geçiň bäri. Haknazar pälwanyň serpaýlary näme serpaýy Haknazar? Baýramlara bir telefon. Bärik bolsun. Ýokarlandyr görkez. Bärik bolsun. Kim şol emine? Meh. Kurban aga. Ene talap etdi palyanlar. Bu ýakky kisi. Ýok, özi ýanynda eminlik etsin. Talap etdi şol pälwanlar. Hany, baş pälwanlar. Myrat pälwan. Myrat pälwan, Mekan pälwan. Hany bir klas görkeziň. Hemme kim ikiňize häzir tomaşa edip otyr. Berekella. Mekan pälwan bilen Myrat pälwanyň baýraklary 6,5 million manatlyk 18-lik kontener. 1,5 million manadam pul. Eminlik etýärin. Halkara çempiony, halkara göreşlere gatnaşyp ýören pälwanymyz Jora pälwan. 78 93 maşynyň eýesi maşynyň ýanyna barmaly. Lexus maşyn. Jora pälwana ýene aý berekella. Nurlan aga, öz aýdar, Eminiň özi aýdar. Eminiň özi aýdar Hany ýene bir gezek. Hany, hep görkezin Jekistan, görkez haýyş edip otyrlar. Haý berekella. Aý malades, bäri gel, meň ýanyma gel, aldyrama. Ow, telpagyňy al, bäri gel Jekistan. Muhammet pälwan, berekella, ana görseňiz hakyky berekella pälwan. Ana akrobatikalar bilen hem görseňiz meşgul bolýar, begendirip otyr. Baýragy näme Muhammet pälwanyň? 100 dollar bilen ana nahar bitiriji. Berekella. Allamyrat agaň hut özi gelip gutlap gitdi. Berekella, hana sen sowgadyň, hany emine. Ine ýenem bir magnitofonam goşup berip otyrlar. Jeki Çana ine bärden. Berekella el çarpyşdyr Jeki Çana. Aý sag bol. Berekella. Ine saňa goşmaça. Ine şuňa klas görüp görkezeniň üçin. Hany oglanlar kömek ediň. Aý berekella. Aý sag bol Aýnym. Malades. Ine görseňiz ýigitler türkmen ýigitleriniň arasynda şuňalak Jek Çandan hiç kim galmaýar Jek Çan şuny görse gaçyp gider. Gaçyp gitmese ringem aşağı düşüyorum. Berekella Muhammet Pälwan. Oray, oray bu orta, bu orta, orta. Adamlar Türkmenabatdan gelip emin oturan Maksady emine ullakan sag bolsun aýdýan. Hemmesi ýerine ýetmeli, hemmesi adalatly sud oturan üçin ullakan sag bolsun aýdýan sag boluň. Türkmenabatdan gelip ýakynda otyr. Hemme Myrat etrabyndan Yrlan çekişin özüniň Hürri diýsinlik kemsiz ýerine ýetirip otyr myhmanlar obamyzyň adyndan şeýle hormat edýän hemme agalarymyza Ybraýym agamyza ullakan sag bolsun aýdýan. Aý eltip şana meň üçin. Berekella hormatly myhmanlar. Indi ýeneden bir teklip düşüp dur, Jeki Çan orta çyksyn bir triýon maşyn goýjak diýip. Berekella. Eminem Annageldi aga. Eminlik etýär Annageldi aga Jeki Çana. Hany çykaryň. Halal boldy. Hany Muhammet Pälwan, ortadan aýlan. Krion maşyn goýuldy. Krion maşynyň taryhyny gürrüň bersem, özi ýuwup, özi serip, özi guradyp, ütükläp berip oturýar. Ine şoň ýaly krion maşynlarymyz bar. Sag bolsun ýapanlar. Berekella, berekella pälwanlar. Ine şundalyk gaty gowy göreşler görkeziň. Berekella, sag boluň. Hany Muhammet pälwan, Jeki Çan, orta çykyp bir aýlan. Muhammet pälwan bir ortadan aýlanmagyňyzy haýyş edýäs Muhammet pälwan. 5 minut garaşyň indi. 5 minut. Dem alyň ikiňizem. Elektrada batareý. Soga çatsaňyz jaýyňyzy islän temperaturaňyzda saklap bilýär. Islän temperaturaňyz. Emine, emine geçerin nobat mugallym. Nobat aga. An ýyl ol bara Jemmet aga, Jemmet aga. Ene ýaňky iki pälwana eminlik etmeli. Alyň şuny. Alyň. Sesi alyp goýuň, belli ýere goýuň. Soň ogurladaýmaň ýene, soň uçastkowoýlar aktaryp gelmesin. Baýraklary ýenem elektrobatareý. Atlaryny aýdyň. Atlaryny ýazdyryň. Erkin pälwan dostlukdan Yhlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýip. Yhlas pälwan Astanadan. Elektroplita, aýakly elektrobatareý. Elektriski batareý ul Elini kim etýär oňa? Ýaňky siz oňa Arryk gurban eder. Ber arryk gurbany biraz getir. Gurban aga alyň. Angelda howa taşsyn. Serediň bäri. Eý, baýragyny beriň dara, bir ýeri boşadyň, boşatsaňyzlaň. Ine Angelda agaň elinde plazmenli telewizor bar. Nural pälwana goýulyp şol. Ýanynda 200 dollaram bar. Nural pälwan, ine Angelda aga, orta süýşüň Angelda aga. Orta süýşüň. Maryly pälwanyň baýragyny, gowşuryň baýragyny. Derýa pälwan, berekella, Marydan gelip şeýle oňat göreş görkezip otyr. Berekella, nesip etsin. Talaplar azajyk garaşsyn, talaplar azajyk dynç alsynlar, azajyk serini tertipleşdireli. Tertipleşdireli. Indi eminlerden kim bar boş? Eminlerden. Döwlet aga, adam bar, joraň adam bar. Arassa, arassa, berekella, märek bolsun. Gowşuryň serpaýyny, gowşuryň. Berekella. Aňsat däl ýigitler şuňalak göreş tutmak. Hudaý saklasyn. Beriň. Talap azajyk dynç alsynlar. Talap, talap dynç alsyn. Aslan serpaýyň gutly bolsun. Berekella. Sergeý, Sergeý, neme? Wladimir, Rossiýadan gelen pälwanlar. Azajyk aýrylyň haýyş. Şunu düşür aşak. Muhammediň emini kim? Muhammediň emini. Doğru doğru. Doğru pälwan. Aşak düşür şunu. Ay inim pälwan. Ýa bir dakika sizdemi? Ana Nepes pälwan. Nepes pälwanyň adyndan bir goýulýar. Bir goýun Nepes pälwan. Ahmet Fakir adyndan goýlan goýun Nepes pälwanda. Ýanyna talaban iki sany pälwanymyz, hormatly myhmanlar, iki sany pälwanymyz ine Nepes pälwan bilen Nuraly pälwanymyz boş. Ýanyna talaban çykan. Ahmet Ahmet pälwandan goýlan goýun Nepes pälwanda. Ýanyna talaban. Jora pälwan, gyzyklandyryp goýbersene. Hamdaýan Muhammet Muralynyň depesinden adam adamlar. Nepes pälwan Döwlet aga, eminlige diňde bir aýlanyňda bir pälwan tapyň ýanyna. Nepes pälwanyň ýanyna. Ýöne ahyr olar aýlanyp durýan adam görmemeli, ol bäri gelip bu ýerde düşýär. Nepes pälwanyň ýanyna talaban, Nuraly pälwanyň ýanyna talaban. Ine Nuraly pälwan üçin bir plazmenli telewizor bilen 100 dollar goýuldy. 100 dollar. Ine Nuraly pälwanymyz dur ortada. Haçandan bäri dur. Ýigitler, bar araňyzda. Şoňa 76 65 Niwa, häzir nomerini aýyrjak bolmasa. 76 65 Niwa 52 27 Camry. Toyota Camry maşynlar maşynyň ýanyna barmaly, maşynlaryny aýyrmaly. Bolmasa häzir ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri bar. Berekella, aňyrky emin kim olara? Alda ol. Almadymy? A ýanynda boluň, iki sagat emin gykybat edip otyrsyňyz. Aý berekella! Myrat pälwan berekella! Halalja, arassaja berekella! Myrat pälwana bir el çarpyşalyň. Şu gün Hudaýa şükür bize gaty, gaty, gaty gowy, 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 gowy görnüşler görkezdi. Serpaýam 6,5 million manatlyk 18-lik kondisioner. 1,5 million manat guwan bar. Ol hem-ä tomusda jaýyňyz ýakýana gelip oturýar, gyşda bolsa Nepes pälwan ortadan aýlanmaly. Nepes, aý, aý inim, aý inim, ser, aý, aý inim, adyny aýt. Saýatly myhman, kim şol? Annamyrat pälwan, berekella, Annamyrat pälwan. Myrat pälwanyň serpaýyny beriň. Aý, oglanlar, şu konteneri özleriňiz göteriň şony, ol hasabynda bäşmi, alty gezek özem özüniň göwresini kuwwatdaş pälwanlar bilen tutup dur. Malades! Şony indi şoň hormaty üçin göterip alyp bar çäre pälwan, özüň eltäý. Özüň el. Eltin şony. Emin ahyrky netijäni emin goýjakdyr adamlar. Emin goýýar. Indi boş eminler bäri geliň. Boş emin bar bolsa. Adamlar el çarpsyn eger hakykatdan hem şolar isleýän bolsaňyz. Nepes pälwan bilen Myrat pälwan şol ýakdy Nepes pälwana Ahmet Zahirden goýlan mal üçin ikisi çykýar. Eminlik kim etýär şolara? Döwlet pälwan. Döwlet pälwan emini. Döwlet aga toýuny soň alarsyňyz. Ýykykdan soň bolýar häzir çapalap barmaň maşynyň ýanyna. Myrat pälwanyň baýragy Ýöne ýene teklip düşdi, şonuň baýragynyň ýanyna 200 dollar goýup otyr, 200 amerikan dollary. Derýa pälwanyň ogly Mekan pälwan Nural pälwanyň ýanyna çykýar. Serpaýy 1,5 million manat pul bilen bir plazmenli telewizor dogry dälmi? Berekella. Berekella. Nokady, nokady emin goýýandyr, nokady. Zaklýuçitelnyý nokady emin goýýar. Baýragyny alyp baryň. Kiraly maşyn. Ana aşakda dur, aşakda. Kiraly maşyn. Berekella, berekella, nesip etsin. Nuralyň ýanyna kim diýdi gaýam? Hany gelsin şo pälwan Nuralyň ýanyna. Daýanç pälwanyň ogly diýdilermi? Hany gelsin bäri. 34 84 karara maşynyňyzy aýyryň. Nuraly pälwanyň ýanyna çykjak pälwanlar. Gel bäri, inim, bäri gel. Aýryl-aý! Aýryl! Nurem aga, aýrylyň! Aýrylyň, hemmäňiz! At, bir duran bir meselä, bir çözüler ýerde gygyryp dursuň-aý! Bir bäş minut bir. Aý, haýyş-aý, ýaňam haýyş etdik şerdäki oglanlar. Sowsem öňe düşüp gitdiňiz-aý şerdäki. Ýigitler, yza süýşüň-de şere. Ho, aňyr burça tarap süýşüň. Süýşüň aňyra. Sowsem öňe düşüp gitdiňiz-aý, haýyş sizlerden. Batyr, gyzmak bolup, daway süýşüň yza. Sowsem keýp, geçip gitse olar maňa. Eminler ýanynda boluň pälwanlaryňyzyň. Nural pälwan bilen hany men ýaňy aýtdym-a Nural pälwanyň ýanyna çykjak pälwan bir bärimizi Mekan pälwan. Aýt şu otyrlar. Mergen pälwanyň serpaýy gutly bolsun, bir goýun beriň bir goýun. Emine. Emine bir goýun alyp beriň Mergen pälwana. Aý ýigitler, haýyş-aý, sowsem öňe düşüp gitdiňiz-aý. Haý. Yza süýşüň bir 5 metr yza süýşüň, şol meýdança. Barybir şol meýdança 5 metr yza süýşüň şu ýigitler. Umuman görnen ýok, bize görnen ýok indi. Süýşüň yza, haýyş, süýşüň. Pälwan bolsaňyzam bizlerem pälwan bir düşsek, üç-dört sanaňyz bir dilim alsa düşýäňiz. Soň bizler uçup toýa gatlap bermeli bolýar. Haýyş, daway yza süýşüň. Bar neme Nurem aga. Mikrofon al alyň. Alyň mikrofony. Bar ne? Neme? Gelip durur. Boldy. Aw. Aňra gidiň-de, baryň-da aňra. Towugyň yzyna düşüň jüýjeler, towugyň yzyna düşüň. Gidiň aňra. Aý, berekella, baryň, baryň. Baryň yzyna düşüň. Aý, berekella, düşünen ýok bular, nirä, nirä barýanlar düşünen ýok. Towugyň yzyna düşse jüýje, towugyň yzyna. Horoz orsçasy ýaman bolýar onuň. Aňry gidiberiň, aňry. O, aňry gidiň. O, suwuk gitdim, o, suwuk gitdim. Gidin, sana gidin, hey! Sana gidin! Jora pälwan, sen tutduryp otyrmyň? Onda bäri gel. Häzir hormatly myhmanlar, häzir şu dabaramyzyň ýene bir kulminasion nokady bar, iň ýokary dereje derejedäki Erkin pälwan bilen Seýdi pälwan üçin bir öküz goýuljak. Giw garlydan bir öküz. Erkin pälwan bilen Seýdi pälwan, armanly bolan pälwanlar bir ullakan bäş ýaşyndaky öküz goýlup otyr. Erkin pälwan bilen Seýdi pälwan orta çykmaly. Eminem Jora pälwan. Halkara derejesindäki emin. Hindistanda. Aziýa ýurtlarynyň ýurtlary boýunça geçirilen çempionatda mynasyp orny eýeläp gaýdan pälwanymyzdyr. Berekella, Jora pälwanymyz! On 65 Lexus maşynyň eýesi maşynyň ýanyna barmaly. 65 Lexus maşynyň eýesi. Tak. Sen kim bilen diýdiň ýaňy? 74 maşynyň eýesi. Maşynyň ýanyna barmaly. Alo, hey! Doğru. Ha, bir atadan adyz pälwan, bir atadan adyz. Türkmen arasyndan, Türkmen arası. Dargan atadan. Aha. Atas pälwan, dargan Ýazyň, ýazyň, dargan atadan Atas pälwan, ýanyna palawan. Erkin pälwan, Seýdi pälwan. Bir atadan, bir atadan Dostum pälwan. Türkmen arası. Bir atadanmy, dargan atadanmy? Aha, bir atadan. Dargan atadan. Ady kim? Dostum. Dostum pälwan, dargan atadan. Dargan atadan Dostum pälwan. Bir minut. Dargan atadan Dostum pälwan. Sen kıbla yaptın, asırlarını kıbla yaptın. Baýragy ullakan filosof. Ullakan filosof kybla ýakdan diýdi, kybla ýakdan. Kybla ýakdan kim? Möwlam aga. Kybla ýakdan. Kybla ýakdan kim kybla ýakdan? Möwlam aga. Gel bäri. Wepalymy? Wepaly pälwan. Wepaly pälwan. Boldy indi aýryň ow. Çykyň garşydan. Pälwan dälleriňiz. Ýok pälwan aýynmaňyzam pälwan Hudaý üçin. Gelsin emini bilen. Emini bilen. Emini bilen bäri gelsin. Ýaňy aýtdyk-a. Emin ahyrky nokady emin goýýar diýip aýtdyk. Emin goýýar. Näme boldy Annageldi pälwan? Boldumy? Nurly pälwan, serpaýyň gutly bolsun. Umuman nokady emin goýýar. Berekella Nuraly pälwan. Arslan, Arslan, Arslan. Akmyrat Rahimgulyýewiň adyndan 100 amerikan dollaram goýuldy ýa Nuraly pälwanyň. Nuraly pälwan gel alyp git. Nuraly pälwan berekella. Berekella Nuraly pälwan. Ýöne halal bolsun berekella Nuraly pälwan. Berekella Nuraly pälwan. Oňat hyzmat etdi, gowy görüş görkezdi. Sag bol berekella. Hormatly pälwanlar siziň dykgatyňyza. Göreşden ýykylsaňyz durmaň. Urşa durmaň. Geliň bu palana salamyny berjek. Ýa-da tutun ýykylsaňyz. Armanly bolsaňyz. Sözi dawa etmäň. Hormatly myhmanlar, ýene siziň dykgatyňyza Berekella Erkin pälwan. Öküzini getirip beriň. Öküz. Ylgan öküzini getiriň. Berekella. Erkin pälwan şu bir eşek adamlar. İkinci gezek yok, ikinci gezek. Hemen Erkin. Elli 71 alın onu ayır. 55 71 alın onu ayır. Bolmasa özüm ayırtýan adam. Häzirki ýerinden goýlan öküz, Erkin pälwanyň baýragy. Ana, ana öküz, baý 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 baý, duý bol. Duý bollary. Nesip etsin Erkin pälwan. Hany berekella. Hany bir serpaýyny gutlap el çarpyşan adamlar. Berekella, Erkin pälwan gowy görüş görkezdiň, sag bol. Şu ýerde çanak goýmaň, haýyr goýuny goýmaň. Bärde çanak goýulan ýok. Bärde çanak goýulan ýok. Görüş tutjak pälwanlar Möwlam agaň ýanyna baryň. Çok edip, armalar, ýaka. Ady kim söhbet eden? Aý malades häzir özüň düşjek, özüň düşjek häzir ýanyňa. Çykjakmy durup biljekmi? Şoňa häzir taýynlanma ýek taýyn geýin. Gyzyrma hälä bar şoň ýanyna. Sen diline düşünýäňmi? Baý el galdyranyň bilen Aýdam ýok men. Söhbetden öldüm. Al. Ýaka. Oglanlar, şeriň bykyra çykyň gaýrat ediň gerekse biz ýerde. Eminiň ýanyna baryň, eminiň ýanyna. Baýragnama! Ýaka. Aýrylyň, aýrylyň, bykyra aýrylyň. Baýragnama! Batyra, aýrylyň bizden. Bir mata baýragym. Aýrylyň, aýrylyň agyra. Aý janymy berme, haýyş. Janymy berme, haýyş. Talap, teklip, haýyş. Bir mata. Zülpükaryň ýanyna kim? Zülpükaryň ýanyna. Mölam aga. Oý, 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 Mölam aga. Geple, geple, Zülpükaryň ýanyna kim? Maksat Mukurdan aýdyp otyryn, Maksat Mukurdan. Mukurdan Maksat. Diňläň adamlarymyz. Jaýlap bilemis, tutup beriň daway. Gygyrmasana. Aý. Maksat Mukurdan. Emin, Emin kim? Mölam aga. Emin kim? Sesi bogulup gidene rehimden gelýär. Gygyrtmaýyn diýsem. Emin kim? Emin. Özüň matany Mölam aga eltsaýdyň. Bolan ýok. Bolan ýok. Bolan ýok. Adamlar siziň ýalňyş goldurarsyňyz, ýaňky goýlan öküz ine Allamyrat aganyň giýewleri Begenjiň adyndan goýlan. Garlyň adyndan indi ýaňadandan bir baýrak goýmuşlar. Begenjiň adyndan goýlan öküz. Oňa tagmasy bar, men senem ýöne elimden alyp dursun, tapawudy näme? Şol bir öküzdir-de. Berekella pälwan, berekella. Bäri gel adyňy aýdyp git. Barmy ýigitler? Çykyň bir goýun. Bajalarynyň adyndan goýlan goýun bar, ullakan. Eý, berekella! Diýen salman, orta çykyp görkezip orta. Salman, görüp orta, orta çykyp. Näme boldy diýýär? Bir-biriňize garap dursuňyz. Ha, eminiň gipnozmy ýa? Gipnoz bilen ýykjak bolýaňyzmy? Men üstüme çykyň, men depäme çykyň, ýerde gowusy, men depäme çykyň, gopuna da, yza, alan da yza. Sapkem dep bilediler. Yhlas bäri gel, yhlas bäri gel. Emin aýdar, emin gutarnykly nokady emin goýýandyr adamlara. Hormatly adamlar, bir göreş. otyryn. Çagyrýanam ýok, hilleýänem ýok. Ine Bäşim pälwan her toýda-da özüniň üstünligini görkezýär. Ortada çykaran ýok, aýdyp diýýän ýok, salam berlen ýok. Birinji çärek, ikinji çärek, üçünji çärek diýip tertibimizem ýok. Çykan çykyp otyr, çykan çykyp otyr, çykmadygam garada garap otyr. Sen birinji çärek, ikinji çärek goýalyň, tertibem saklaýlyň hemmämiz. Harsamaň, gorsamaň, pälwany bir, bir gyzyň gel hemmeler gelme. Sen şu pälwany çanak goýuň. Serpaýyny beriň. Mälik bolsun. Orun pälwan berekella oňat göreş çykdyň. Baýramyň mälik bolsun. Sany bir getiriň we sany bir. Eminler. Sany bir getiriň. Ýoldaşlar ine meň ýanymdaky palwan Aşgabatdan gelen palwan birnäçe ýaşlaryňam göreşen palwan ýanyndaky nirden senden? Sozulma adyň? Ine ýoldaşlar ýanyndaky Hojambazyň Tuwak palwan, Tuwak palwan. Bu da birnäçe gezek göreşen palwan. Arasynda bolsun, halal bolsun. Baýraklaryňyz ýene baýrak bolsa baýragyň oturmasyn. Babay. Ýat tarapa. Aý, buralara. Talap etdim ol. Talap eden ýokmy? Kim bilen Wepaly pälwan şu serpaýyň gutly bolsun. Berekella, oňat göreş görkezdiň senem. Molodçik. Erkin pälwan bilen Gylyç pälwan orta çyksyn, häzir serpaýyny bellejek bolaryň orta çyksalar. Orta çyksalar. Orta, a, tutup otyrlarmy? Bir kilo bilen 100 dollar. Bir kilo sos bilen 100 dollar. Ana, düşürin şo kilo sosy. Düşürin şony. Düşürin kilo sosy. Emini kim Erkin pälwanyň? Çora pälwan. Bir kilo sos bilen 100 dollar. Alyň şony, alyň. Pälwanlar. O orta goýuň. Şimdi 100 dollardan barmy? Beriň şony neme Jora pälwana esip berip gaýtsynlar. Ber şoň 100 dollaryny. Malades, malades Gylyç pälwan. Berekella. Pускай победит сильнейший diýýär. 100 dollar bilen bir kilo sos märet bolsun. Berekella, alyp git çemeşini, kilo sosuny. Palwanlar bärräk, güýjüň bärräk. Berekella Gylyç pälwan. Ene Saýatdan gelen pälwanymyz Gylyç pälwan. Molodçik, prosto klass, berekella. Hany ol gyzlar gelmedimi gulak halka, altyn gulak halka, bolmasa oglanlar çykarjak. Bir gyza gelipdir diýerler ol, ýa ýokmy näme, beýle gyz. Gyz bolmasa oglanam tutýar, oglanlar bilen tutýar gyzlar. Şol gyz gelen bolsa ortadan aýlansyn. Ana şol. Şol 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 berekella. Märek bolsun. Ana indi öýlendiňmi? Öýleniň ýokmy? Şu gün agşam podarok et, söýüşýäniň bardyr a? Eý, edil şeýle bir zakonny bolup gider. Dostlar, Atabek Palwan bilen gelmedi. Tek ben goşulanlar. Sen indi boldy, Oraz pälwan. Berekella. Görkezdiň özüňi. Gara pälwan. Bir zat diýensoň yzynda durjak bol. Men ýegenim bolup dursuň sen. Daýly oglan dartyk diýýär. Me. Hany görkez. Ýanyna talap. Basyp. Herkiden buna bakalım Türkmenlerin bu da çempion olalım. Türkmen olursun. Bayrakları köpeltmekte hakkı var. Doğru. Pastan üstü, pastan üstü buradan koy. Bular ulaşın. Oldu. Yanına Kuguz gondurayana bir günlük pompa. Ay ýigitler, haýyş ow. Ýok ýerde görüş, ýok. Haýyş. Süýşüň beýlere, süýşüň. Daniel bilen Süýşüň, süýşüň yza. Kerkiden Oral Süýşüň yza. Mektep okuwçylar üçin. Nowat. Sen aldyňmy ýana? Mana pul goýla. Bar mektep okuwçylary. Mektep okuwçylary üçin ene nowada geldi pul alma. Baryň. Ay bo, ay Hany, orta çykarýan çanagyny, arryk gurban. Çykar. Çykar orta çykarda adyňy aýt, ýanyna talaban diý. Näme düzgün tertip bileňiz ýokmaý? Ady kim onuň, ady? Gurban, Gurban, çanagy sen al. Çana, çanagy, çana bir ýere goýaňda maňa dur. Hol, çanagy ýetde ýere goý. Hany indi bolup bolýar, men nätse görüpsiňler. Elleş, elleş. Gelin bari ikiniz. İkiniz bari. Hani armanlı oldum diyorum. Armanlı. Kelle öğreneyim. Hormatly mehmanlar, ine şu ýerde Amderýada arkasy Amderýanyň iki kenarynda arkasy ýere degmedik pälwanymyz bar, Ahmet pälwan. Şolam şu toýa žurilik etjek bolýar. Şoň üçin tertip düzgüne ýola goýjaklaryň birisi. Şoň üçin şuňadam gulak asalyň. Ahmet aga. Oglum, gadyrly ýoldaşlar, birinji pälwanlar Gurban aga. Ýan palwan aýraly bir wagt. Haý, bolsana. Ilde näde ogly galdy bu ortada. Ilde gadyr. Boldy, boldy. Guwanç ile saparmyrat. Ha, Guwanç palwan Amderýadan dostluk etrabynyň Saparmyrat Gylyç etraby 40 ýyllyk kolhozyndan öz palwan ogly. Biri Diwan ikinji palwan ogly Guwanç palwan. Saparmyrat öz palwan ogly, öz palwan ogly. Kim bilesin näme tutýan bilemez ýok. Ýok, bolsa olar, olar serpaý ýok olara. Türkmen orası. Arman tarapda ýene döşek kirkil palwan ýeňdi. Aziýanyň içki birinji medalynyň çempiony. Boldy bala. Hajy palwan ýeňiş gazandy. Beriň serpaýyny. Hajy palwan serpaý nämedi? Şowkat ýaly Hajy palwan ýeňiş gazandy. Hajy palwan serpaý nämedi? Görüň, ýüriler. Bir boýunça Hajy palwan serpaý. Çyk, çyk, gara, çyk, çyk. Salawat ýok. Hawa. Suw ýok mu suw? Görüşem Hajy. Ýok, ben suwlaram ýok onda. Suw diýýär, sen suw diýýär. Beýlekileri suw. 34 25 Kemriňi ýygyp, başyňyň ýaly barmagy haýyş edýärin. Häzir şöyle ýaňy diýar palwany Halakly Saparmyrat palwan, Hamza palwan ýykdy. Ýanyna Atajan palwan talap etdi. Şonuň talaby bir Bozumut bile bir o ýyldyrym diýär. Ýyldyrym. Hamza Ýok. Ha. Hany goýun alan pälwan? Hamza palwan goýun alyp gida. Ýene palawa da görüşýär. Hamza palwan. Boýnuňy, boýnuňy üstüňe göter-ä boýnuňy, Hanja pälwan. Pälwanyň özi gelýär tutmaly özi. Pujaňyzy getir, pujaňyzy. Bolany ýok. Ortada aýry galdy. Ortada, ortada. Basdanaklar goý geldi. Basdanak ortaň bolýan diňläň. Basdanak üçin motor üçin dört sany palwan çykýar. Dört palwan. Bir palwandan dört palwan çykýar. Dört jübüt. Goýjak däl, goýjak däl. Goý de, sen ortaňa galdyry. Pujaňa gel, men görem oňa. Men onda Hudaýa daga gijik galdygymda, mana alyp baryň onda. Uşak. Uşak uly pälwanlara, uly pälwanlara. Öwez pälwan nireden? Saýatdan Öwez pälwan ýanyna talaban Garabekden Damyş. Bolýarmy? Haýsy? Haýsy? Daýanç pälwan diýdiler. Daýanç pälwan. Öwez pälwanyň ýanyna kerpiden Daýanç pälwan. Daýanç pälwan. Telewizor. Jora pälwan. Ha, Jora pälwan. Jora pälwan, emin, Jora pälwan. Ine şul telewizordyr. Häzir şol pälwanlar çyksyn. Näme boldy? Baý bo, gara nädip? Nädip alypdyr, nädip alypdyr, görüň äri. Görürsüňiz häzir. Ýanyna talaban. Nesim pälwan, märek bolsun. Berekella. Nesim pälwan berekella, şu gün oňat göreş görkezdi, berekella. Aý, şerden aýryň-da, haýsy. Aýryň-ow, aýryň şerden. Aý, ýigitler, aýryň haýyş, ortadaky ýigitler. Haýyş-ow, garaň eňňere boldy bul-ow, eňňere boldy. Hol aňyrrak, süýşüriň aňyrrak, hol pes ýer bar. Aňyrrak süýşüriň töre. Sizlerdenem öňe çykyp-da sizlerden. Ybraýym, Ybraýym. Häzir aýtdylar, baýrak. Aldy sana galdy. Başa, başa. Hayattan tağın tağın. Araplar, araplar. Atamasyň häzir gözüň öňünde. Han biri bir atasyn goý, nätdi bilen edil göz Hany kim ýana çykary, kim tutdy-da boldy? Kim tutdy-da bolşulary eminçilik etdi? Onlar Ahmet alan. Hany, aýrylak, aý, urun, otursana sen, janym bilen. Emin oturyp aýdyň, men emin diýip aýdyň, nätdiňiz aý? Batyr, nätdiňiz janym başyndan, Batyr, süýşsene beýle. Oňat pälwan, berekella pälwan. Ine ullakan, özüň ýaly ullakan telewizor, berekella, ine Öwez pälwan, Saýatdan gelen pälwanymyz dälmi? Malades. Saýadam pälwanlaryň ülkesi, pälwanlaryň mekany, berekella, märek bolsun. Özem harby institutyň talyby şol. Nesip bolsa bir ofiser bolsa arkaýyn öýümizde spokojny ýatyp turup bilýäs. Bu şoga ikinji tyllamy? A, beriň, beriň, malades, malades. Ahmet pälwan Kerkiden, dogry dälmi? Berekella, berekella, Ahmet pälwan. Aý, kamerasy geliň-ä diýip, bu näme olar? Agşam Mähriban bilen bir tylla gulak halkany stakana taşlap, üstünden şampanski guýup, eşeklerden-ä bir. Alyň Ahmet pälwany. Berekella, Ahmet pälwan, hany. Hany eliňi ber. Malades, märek bolsun. Ene tylla gulak halka. Aý, bu gün ýatyrsyň-aý, jüýt edersiň bu gün dogan. Malades, Ahmet pälwan. Aý, malades, 4,5 million manatlyk Ana arkaýyn islam iýip bilýäň, göregem iýip bilýäň bu gün agşam. Hany eminler, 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 hol aňyrkylaryň emini kim? Iň aňyrkylaryň. Şondan bir Aa, Kurban. Biz basdyrabiliyoruz. Biz bastırmıyoruz. Halal ettiriyoruz. Serdar Pälwan. Hawa Serdar Pälwan. Märek bolsun. Berekella, sag bol. Ahal videosy kamerada prent satyn alýar. Ahal videosy. Kameranyň ýanyna geliň. Orta çyk. Ene Allamyrat agaň özi her taýyň berýär. Jumaş pälwan dostum, sag bol, berekella. Ýalandy, ýalan ýigit muny ber muny. Ýöne gizläp saklap otyrsyň. Kim berdi ýaňy? 87 99 89 97 maşyn. Altynjy, altyn, o, bar bol hälam, Jiguli, altynjy. Altynjy Jiguli. Maşynyň ýanyna bar. Pälwanlar göreşe başlan bolsalar, eminleri pälwanlaryň ýanynda boluň. Hormatly myhmanlar, ýene bir uly baýragymyz Mekan pälwan üçin, ne, Goçmyrat pälwanyň elindäki baýrak bir at. Bir bedew at. Hudaýberdi agasyndan goýlan bir bedew jylawyny çeýnäp duran arkaýyn ippodroma goýberibermeli. Saýatdan gelen pälwanymyz Gylyç pälwan. Häzir ýeňiji bolup dur. Gylyç pälwan. Ine, Annageldi pälwanyň elindäki ýyldyrym mata 50 ýaşly ýigitler üçin, 50 ýaşdan geçen ýigitler üçin. 50 ýaşdan geçen ýigitler üçin, ýigitler malades, ine bir pälwanymyz bardy. O ýanyna Jora pälwan baryp otyr. Ýok, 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 Jora. Gara Gurban diýen pälwan gelipdir diýip şoň ýanyna. Gara Gurban. Gara Gurban pälwanymyz gelipdir. Şol orta çykyp bir aýlansyn Gara Gurban pälwanymyz. Bäri gel, bäri, bäri gel. 50-den geçdiňmi, pasportyň barmy? Bar pasportyň, hany, aý, pälwanlar, ikiňizem geliň bäri. Ine. Elden geçen neme, bäri gel, atlaryny ýaz, elden geçen pälwanlar, Annageldi pälwan. Atlaryny ýazdyr getir, gel-de, ýaz, elden geçen pälwanlaryň. Ine, iki sany pälwan. Ýyldyrym mata, haýsam bolsa biri, ýigitleriň biri agşam meh, söwer ýaryny begendirmeli. Ýyldyrym mata bilen. Ýyldyrym mata, ýyldyrym. Anegildi pälwanyň elinde ol. Garagurban. Garagurban pälwan. Şol ortadaky strela, strela wideokameranyň aşagyna baryň, nämäň, Jora pälwanyň ýanyna. Garagurban. Gel, Garagurban, bolmasa häzir özüm ýakaňdan tutup alyp çykaryn. Mekan pälwanyň ýanyna talaban bir bedew at. Gördüň-ä bir at, etini iýdi ýanynda ýat. Mollamydyň, müftümidiň, nä janyňa gerek hat. Aý şula bir hili kräk boldy o meni. Ýalan sen göreşiň düzgünini bilen ýok. Göreşiň düzgünini bilýän adam aýdyp otyr ana, atdyň adam. Ýöne neme etdiňi? Oğlum Ortada bir aýla. Berekella, berekella. El çarpyşdyryň adamlar. Märek olsun. Seýdi pälwan bilen Gylyç pälwan öküz üçin. Ýa Hudaýberdi agasyndan goýlan. Hany 50 ýaşdan geçen pälwanlaryň göreşine tomaşa edeliň, 50 ýaşdan geçen ýaş pälwanlaryň. Senden akyldar diýip durma-da janam, ýatdyň-a? Ýuwaş ýuwaş mikrofonsyz gepleşiň mikrofonsyz. Molodçik prosta molodçik aý berekella berekella Garry oýnasa gaý turar diýä ana ana görseňiz kamera oňat aldyňmy sýomka etdiňmi aý prosta jora bir göterip al bir göter jora jora pälwan ýokarrak göter molodçik prosta erkek Berekella. Bir Ýaňky pälwan, 50 ýaşdan geçen pälwan, bir orta çyk. Bäri geliň, ýyk, bäri geliň. Şoň galyp 50 ýaşdan geçen pälwanlaram tutduryberseňiz görseňiz nähili gowy tomaşa berip dur bize. Ine Annageldi agaň elindäki 650 müň manatlyk Panasonic telefon. 50 ýaşdan geçen aý indi näme garry oýnasa gaý turar. Aý ýaşym oho oho. Aha. Oý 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 oý. Aha. Hana hana oňly aňyrdan geldi. Oý, şortikli gelip otyr, hakyky pälwan. Urra, urra!